Salam, hurmatly vatandaşlar. Men ýene sizin bilen Murat Gurbanow. Biz şugun DWT platformasynda aktivistler bilen gepleşip geçirjek bolýar. Türkmenistanyň zähmet migrantlary Türkiýede näme üçin Afrikan zähmet migrantlaryndan tapawutlar bar. Ine şu mesele üçin men biziň aktivistimizi ýa-ni Farhady Durdiýewi çağırdım. Farhat, hoş geldiňiz. Farhat häzir efire giripdir. Hoş geldiňiz Farhat. Hoş bulduk. Salamu aleyküm Murat ağa. Salamu aleyküm vatandaşlar. Salamu aleyküm Farhat. Biz häzir efire ýaňy oturduk we Zoom gepleşik geçirdik. Şoň üçin giýjak alýas. Ýöne şonda da şu gepleşikler biziň halkymyza kömek eder we halkymyzyň dünýä garaşyny ütgeder diýip ine şu gepleşik geçirdik. Şu ýerde Farhat men bir temany ýa-ni üstürjek bolýan. Şu temanyň esasy ady näme üçin Türkiýedäki Türkmen zähmet migrantlary Türkiýedäki Afrika zähmet migrantlardan ýa-ni azatlyklary pes we garaşdyrlyklary pes we şolara görä Türkmen zähmet migrantları özleri kemsilip ýörler. Ine şu temany men sizin bilen maslahatlaşakdym. Şonuň üçin şu tema boýunça gürleşek bolýan. Hormatly vatandaşlar, egerde kim efire giýjek bolsa ýa öz pikirlerini aýtjak bolsa ýa bize soraw berjek bolsa şu temadan şol kommentariýada ýazyň, biz şolaram görüp geçeriz. Inni Farhat ruhsat berseňiz men gysgaça aýdaýyn pikirimi, ondan size söz bereyim. Menin pikirimçe, men ýalňyz efir etdim. Türkmenistanyň grazdanlary, Türkmenistandan çykanlar, kimde kim 1 ýyl mundan ozal, kimde kim 2, 3, 5, 10 ýyl mundan ozal çykanlaryna o wagtlary opozisiýanyň görüşleri, ýa-ni aktivistleriň görüşleri bu ýaly şowly we güýçlülerdi. Şoň üçin şol ýerde bular çykanlar, bular gorkudýardylar. Öňkedek çykyp ýene giýilenlerinde bular gorkudyp, bularyň ýa-ni hakyky tejribesi çykyp we giýirmek we Türkmenistanyň içinde ýaşamak tejribesiniň kyn bolanyny sebäpli kellilerine bir giden ýa-ni imajlar, bir giden suratlar, videolar galy fantaziýalaryna ine şol her wagt gözüňe gelip ýör. Şular Türkmenistanyň içindäki özgöşükleri, ütgöşükleri, adamlaryň haklary boýunça Türkmenistanyň grazdanlarynyň görüşlerini ýa-ni gözüňe tutman şol öňkü kartinka suratçylary kellerine, şoň üçin Türkiýede gezenlerine bular öýlerini kemsidip, garaşdy, egilip, şolary köçede durup bir zat sorsaň gaçky diýerler, jogap bermän ýa gysga jogap berip, hiç şady boşunman, bire bilen ýa-ni habarlaşman. Diňe uski kruk ýa-ni bir iki adam bilen öýler, ynamdar adamlar bilen harabarlaşyp Türkmenlerden gizlenip, gorkup, gaçyp barman ýanlaryna şu ýagdaýda gelip ýörler. Ýöne ine şu Türkmen migrantlary näme bolsa da bir taraplyk ýa-ni garaşly döwletden 30 ýyldan bäri Türkmenistanyň prezidentleri diýişýärli 6 nasır geçen döwletden gelip, baý döwletden gelip iş migrantlar bolup Türkiýede ine şu psihologik ýagdaýyny gezip ýörler. Ýöne şoňa garamazdan Afrika döwletleriň ýa-ni savana diýerler, çägeli döwletlerden suwsuz, baýlyksyz, garyp döwletden garyp adamlar gelenine semizje ýa-ni tsipoçkaly, naushnikli, arkyn köçede durup, gürleşip, bolar soraw berseň durup, sana aýtjak zadyny aýdyp, pikirlerini aýdyp, azat bolan beýan edip, ýa-ni özüniň azatlygyny, garaşdygyny, hemme situasiýalarda arkyn özüni alyp barjakdygyny, öz kanunyny gorap bilýän, şuň arkasynda ilçihanlar durup, bular itlendik ýerden çykaryp bilýän bir garyp döwletiň wekilleri hökmünde bolýar we şolara garşy Afrika döwletlerinden gelen halka görä Türkmen halky şolardan pes ýagdaýda. Bu Türkmen halkyny ýa-ni masgar etmek däl. Bu Türkmen halkynyň kellesindäki fantaziýa we gorkusynyň derejesini görkezmek üçin aýdýar. Bizim özümüz Türkmen, bizim şol atlardan geçdik. Ýöne ine men Farhat şu ýaly
kellemizdäki fantaziyalar ýeňip, kellemizdäki düşüncelerimizi bir logika taýdan, kanun taýdan ýani ýer goýuşturup, ine şu bir kanun zatlara kanunu jogap berip öwrendik. Menim Türkmenistanyň gaýdanna şuraya ýagdaýym bardy. Men diýjek bolýan adam, Türkmenistanyň şu türme ýaly psihologik taýdan gysylyp, ýani hökümetiň emheme gulluklaryndan batyş edip, gorkuzylyp giren halk daşyna gelen ýagdaýynda şoňa psiholog gerek. Psiholog her birine berip bolmaýar. Psihologyň bahasy gymmat. Psihologa gatnamak üçin işini taşlap günlük seanslara gatnamaly. Men psiholog diýende Amerikan prezidentleri ham gatnaýar psihologa, Fransaň prezidentleri ham gatnaýar psihologa. Gerek wagt adamyň kellesinde çylşymly problemalar durulan wagty, ya şu problemalar şu adamyň ötüşine pähir beren wagty, hemme adam dünýäde ýazyjylar, ýani politikler ýa-da ýöne işleyen pes işlerde, ýokary işlerde adamlar gün psihologa randevu alıp gidip öz kellelerini durnukly edýärler we öz kellelerine problemalar spesialistlerini guruluşup şoň öňüne alıp ýani gorkyny, stresleri zatlar aýrýar. Psiholog bilen hükman işlemeli, haçan kelleňde problem bolsa. Men diýjek bolýan adam, Türkmen adam türmeden çıkanla psikologik travma bolýar. Ýöne Türkmen grajany Türkmenistandan çıkanla edi şoraya psikologik travma bolýar. Ine şoň üçin biz her kime kömek edilemdik, ýöne ine şu bizim gepleşigimizde şulara şu problemany ýaktylandyrmak üçin we şu problemada her kim özi bilen işläp, aýnan garşysynda durup, özüne ýani höwes berip, kuwat berip, ruh berip, mertebesini galdyryp, göwünlük berip, öz keselini kellesine ýeňer ýaly. Ine şu gepleşige çypdyk. Indi şu gepleşikde men ýani ýoldaşym Farhat, siz näme pikir edýäňiz? Näçip Afrika döwletlerinden gelen, garyp döwletlerinden, bütün dünýäde tanınmayan Afrika döwletlerinden gelen adamlar bizim ýani Türkmenistanyň bütün dünýäde bir tarap döwletinden, Baý döwletinden gelen adamdan gahrmanrak, garaşdyrak, azatrak bolýar. Näçip şu zatlar? Näme pikir edýäňiz? Assalamu alaikum Murada, assalamu alaikum bizi efirde görecek olan vatandaşlarımıza, Türkmen halkımıza. Doğru bellek geçtiniz. Şuma da özmem oturup şu hakkında öz içimden bir zatlarını emettim. Doğru bellediniz. Türkmen halkı daşarı yurda çıksa da daşından reklamada gören ýaly garaşsız bir taraf erkin yurt owa, ösen yurt owadan yurt dip görkezýärler. Bu prost reklama, bunu hemmemizden bilýäs. Ýöne şu daşary yurda çykanda ene köprägem massawy şu Türkiýede İstanbul şäherinde zähmet migrantlarymız köp-de 1 milyondan köpräk, 1 milyona ýakyn. Şu zähmet migrantlarymız bärik gelende de şularyň psihologik kellesinde travmalary bar hemmesiniň hem. Näme üçin? Sebäbi bular gelýänçe birinciden köpüsü protsiyanda pul alýar, köpüsü karzyna pul alýar, köpüsü ýene bir topar problema bilen gelýär. Öz keypine gelen adam şu taýda ýok İstanbulda. Son gelen soňam ýanky bular işe girende ýa başga bir işi bilen gelende ýa bolnitsalara baranda ýa banklara öz işleri bilen baran wagtam şo Türkmenistandaky baskyn bulan entek beyninden çıkan okta, şo baskın, şo beyninde bolan üçün bular näme edýär? Şu taýda da biz gatrak gürläýsek ya da bir lişni gurrun edäýsek bärde de şo Türkmenistandaky baskyn bardyr diýen pikir bar bulan kellesinde. Şoň üçin şu kellesini aşağı salıp kim näme diýse bolýar diýip gezýärler bärde. Soňam bulan ýene bir problemasy bar. Aňyrda bulan şo karzalyk gaýdany, protsiyanda pullalyk gaýdany ýa bolmasa şo gelmek üçin hem vizitkalar berilýär bilýänsiz burada, gitmek üçin, gelmek üçin hem paraxorluk bar da. O zatlar hem köpüsü karz edip gelip gidýärler. Şo zatlar entek kellesinde aýlanyp otyr, entek özüniň sobstvenny problemasyny çözüp ýetişen oklar. Naprimер, bula $100 goýberse oğluna nemetýär ýa gyzyna nemetýär, öýüniň problemasyny çözjek bolýar, maşyna aljak bolýar, etjek. Entek özleriniň sobstvenny problemasyny çözüp bilmedige bir tarapdan hem şo Türkmenistanyň gorkusy
Şo Türkmenistanyň baskıny diktatura sistemasan bulan ýene beýninde aýlanyp durýar. Şoň üçin biz näbärde köp gepleşiklerimizde diýmem geçdik. Bizim halkymız gorkak ýok, bizim halkymız aslında gorkak däl. Gorkak däl. Bizim halkymız ýaly batyr, mert, edermen halk entek ýok dünýäde. Sebäbi hiç kim güne Türklerin özüne men arada sorak berýärdim-de. Biz ene şeýdip iş buýurýan, beýtdirýän, eýtdirýän. Sen bir zat düşün, biz 5000 kilometr ýerden öýümüzi, maşgalamyzy taşlap gelip şu taýda sen edýän işiňe uýgunlaşyp, sen dilini öwrenip, sen sistemaňy öwrenip, sen şu ýaşaýyş sistemaňa dogry getirip ýaşap durup, hemem öýümüze ene pul uradýas. Sen bizim yerimizde bolsaň näme ederdin diýip sorak bererdim-de. Sen bärdene eýle beýle diýip gıýgyrýan, işçilerin üstüne beýtýän, sen bizim yerimizde bolup 5000 kilometr uzağa gidip edil bizim günümüzde sen olan olsaň näme diýärdin? Diýen welin ýanky köp türkler pikirlenip galýar da, hakykatdanam bular şeýle bir sabırly, şeýle bir mert edermen halk. Sen şonça ýerden gelse-de, şu gelen ýeriniň tebigatyna, gelen ýeriniň sistemasyna öwrenişip, uýgunlaşyp, işläp, öz işini bejerip, ýene şu öýlerine de uğratmalı derejesinde pulunu uğradıp, hem aňyrdaky maşgalasyny eklep, hem bärde özünün gününü görüp, iki tarapam deň derejede tereziň iki tarapynam alyp barýarlar. Bular şimdi bir kanun edilýän işler var, diktaturaň işleri, hökümetiň edýän işleri, bir kanun edilýän, bir topar bir kanunçylyklar var. Aslında şular pikirlenip görse şu taýy gelip işlemeler hem şu Türkmenistan hökümetiniň bir kanunçylygynyň sebäbine. Olar bir kanunçylyk edip işsizlige ýol berýärler. İşsizlige ýol beren soň birinji oçuram Türkmenistanda ösen derejesi paraxorlyk. Şoň sebäbine gelýär-de bular. Onu düşünmäne entek bulan wagtam ýokmu diýen indi oýanyp başladylar. Entek wagtam ýok, потому что onu düşünse bular birinji öýüni düşünmeli, ikinji şo karzlaryny düşünmeli, üçüncü bäriň sistemasyna uýgunlaşmaly. Şo problemalardan çykyp indi halkymız oýanyp başlady. Indi Afrika gelsek Murada, Afrikanky öz ýurdunda edil bizim bärde birazjyk pahyrsyrap ýöreýişimiz ýaly olar Afrikada şeýle ýörýärler. Bärik gelende hakykatdan hem metrobuslara minýäs, transportny serişdelerin hemmesine minýäs, bärde de bir ulu adamlaryň üýşen şäherleri bar, indi hemmesi bolmasa Aksaray diýdi, Taksim diýdi, bir turistlerin adamlaryň üýşen ýerleri bar. Şo taýlara baran wagtymız halk Afrikan adamlary как будто daşyndan seretsen bir biznesmen ýaly, bir telekeçi ýaly, bir iş adamy ýaly, как будто öz bir 2-3 universitede okan wyş obrazowan ýaly özlerini alyp barýarlar. Sebäbi olar öz ýurdunda horluk görüp geldiler bir. İkinciden hem olan ýurdunda edil bizim häzirki Türkmenistan hökümetimizdäki ýaly baskınlar ýokmu diýip pikir edýän. Sebäbi men özüm iminnoy gidip görmedim Afrika. Toşne sistemasından bilemok, internetten bilenim aýdýan şumat, olan ýurdunda edil bizinki ýaly, bizinki garaşsyz bir tarap ýurdan bolsa, Afrika biraz izagalak ýurdan bolsa, şolan ýurdundaky söz azatlygy, şolan ýurdundaky halka bir berilýän azatlyk, pulan bolmasa azatlygy ýokmu diýen. Şoň üçin olara gelip arkaýyn ýaşap, geyinip, iýip bir arkaýyn ýüregindäkini aýdyp, sen bilen spakoýn durup gürleşip bilýär. Aýona bizinki şoňa gorkýan. Men bir mysal getirjek şu taýda. Sizden belki videolary izlersiňiz vatandaşlarym bardy. Russiýada Türkmen studentlerimiz okaýar, dünýäniň hem ýerinde okaýar. Soň bärde Türkiýede de işleýän käbir türkmen oglanlarymız bar. Şolar hezledip, oýun edip salam Türkmenistan diýdirýärler, ýani Afrikadan gelen. Indi bir türkmen, bir afrikansy işleýän bolsa, şoňa video çekip salam Türkmenistan, owa gowmy, oňatmy, owa köp zatlar diýdirýärler. Ýankylar gorkman, çekinmän diýe. Ýöne men entek bugüne çenli ýekece türkmeni görmedim. TikTok'ta ya YouTube'da ya başka sosyal medyada men ýekece türkmeni görmedim. Afrikan dilinde şolara salam berenni ya Afrikan dilinde şolan erkin gürleýişi ýaly erkin gürleýişini görmedim. Şo taýdanam birazjyk Afrikada bir söz azatlygy barlygyny käwat suwd edýärler diýip aýdyp bilýän. Ýöne ýene bir gezek bellek geçen türkmen halkymız hakykatdan mert halk, öýüňi, ojagyny, çagaňy, maşgalaňy, aýalyny taşlap gelip bärde enataňy. Ýöne şo kynçylyklara da dözüp, ine naprimер käbiriniň ejesi ýok bolýar, käbiriniň dogany ýok bolýar, käbiriniň kakasy, awa şeýdip ýok bolýar belin. Şo agyr günlere, agyr külpetlere de çydap şu taýda işläp,
pul uğratmağın özü de men pikirimçe bir mertlik dip pikir ediyen sebäbi bu mert halkymız şoň ýaly kynçylyga döz gelip mertlik edip çydap gelýän bolsa, значит ertirki gün nesip bolsa biz bilen bile agzy bir bolup şu Türkmenistanyň özüne baskyn edýän bir kanun hökümetini yıkan wagtam bizden arkamızda häzirkisinden hem 2-3 esse mert olup durarmyka dip pikir edýän Murada. Okey. Gatı doğru belli geçtiniz. Bizim tek gurrumuzu kutormak eýen soralar gelip başlady. Ýöne men häzir biz soralar jogap berip başlarsa. Hormatly watandaşlar, hemmeňize salam alykym. Ýene bir gezek. Şu soraga jogap berin. Türkmen halky gorkokmy? Gorkýarmy? Protestlara çıkmak bolýar, o bir mesele. Bolýar, maşgalam, ýa-ni çağırlarym ma aňarda ol bir mesele. Biz protestlara çıkmak gurrun nedeni yok. Näçe Türkmen awtobusy, metrobusda serlerinde görüňde de seni görüp gaçýar. Näçe bir bilen habarlaşan yok. Näçe şöyle köçede durursan sen Türkmen zat diýip gürleş başlasan, ay bolýa gysga nime diýär ýa gepleşi gaçyk diýär. Näçe Afrika döwletleri, iksan Afrikans gara, bir Kamerundan, bir nimeden, ýa Kongo beýleki başga döwletler bolsa da Alжир, Tunis, Marok, ýa-ni Sierra Leone bolsa da bular bir-birini görse gürleşip durup ýa-ni gepleşip alışyp edýärler. Ýöne Türkmen bilen edenok. Protestlaryň bagnaşykdan gorkok diýerler. Indi maňa jogap berin. Türkmen halky Türkiýede gorkokmy ýa-da hiç tada inanman özüni ýa-ni hasap etmeyen, özüne hormat koymayan ruhsuz bir adammy? Ine şu soraga jogap berin, oňa çel biz gelen soralara jogap bereýin. Ýangaýdyk geçişinde men goşulýan, ýene bir zat aýtjak bolýan, ine Türkmenistanyna adamlar Türkiýany ýamçyp gelýär. Ya berge batyp gelýär. Mejbur bolup. Sebäbi единственный выход Türkmenistanyna ýene gaýtyp gelýär, şöyle ýaşaýar, özüne kas edip, ýa-ni asmaz, öldürmez ýaly bir ýere gidip işläp gelip şu belgileri ýapyp ýene çağçyklaryň bilen, ýa-ni maşgalaryň bilen dowam etmeli. Şu çıkanların 70-80% bir bilen çykdy. 30-40% ýa-ni öz durmuşyny Türkmenistanyna hiç hili ýürüdip bilmän soň, hiç hili ýa-ni gelecekde ýaktylyk görmän soň öz durmuşyny dowam etmän daşyrdykdylar. Ya da öz maşgalatyny podдержка bermeli. Inni şu ýerde gelin serdeliň. Türkmenistanyna adamlar birge batyp näçe çykýar? Sebäbi Türkmenistanyna bular pikir edýär, ykdysadyýat işläp dur beýlik döwletler ýaly. Konvertasiýa bolar, ýa bolmaz, ine dolar galar 20-25, birden 30 ýaş galsa eýem sen bankrot. Sen batdyň eýem. Diýmek Türkmenistanyň ykdysadyýaty durnuksuz, bulunp ýatyr. Ykdysadyýat ýok. Regulировка edilenok. Ekonomiki ýa-ni finansiwy we ykdysady instrumentler işlenok. Makroekonomika serdilenok. Mikroekonomika serdilenok. Onun kreditno-денежное обращение, ýa-ni pokazatellerini seyredýän ýok. Hökümetdäki ýolbaşçy diňe talap ýok. Oňa halkyň ykdysadyýaty, argatnaşyklary, halkyň içindäki kanunlar, ýa-ni biznesmenleriň, söwdegärleriň, dahanyň, kärindişiň içinde arasyna kanunlar, argatnaşyklar paýhynada däl. Seyden o. Özü bolýar, hökümet bol. Diýmek Türkmenistanyna çağçyklaryň eklemek üçin birden biznes açyp ýa birden terk edýän, sen batýan. 6 aýda, 9 aýda birden galyp bir ýa-ni dolar galdy, gaçdy, şoň tapagyna galyp bir hil nime diýsen, gün üstüne çöküp sistema hukuk goýan gurumlar, sanepidemstans, pajarnik, eýleki, beýleki, häkimlikler çöküp sen talap ýene nolu getirýär. Ya bir idare edýär. Şeýdip giýjegin edip ýüreginden tutup ýa ölýän, ya da berge batyp äp berip hemme zady ýene gidip işläp şonu üzýär. Başga bir varianty bar. Türkmenistanyna ine sen işläp ýörsiň. Bir hökümet edaza. Häzir ol dolaryň galyşy bilen sen ýa-ni aýlyň $20 bardy. $20 bilen hi maşgalan saklap bolýarmy? Ýok. Sen çağan 10 çyklasa bolsa işiklerini açyp bermeli.
Sen çağın instituda girse pul toplamaly, kardanmaly, yani pul vermeli. Sen çağın sadece girse o yerde yani zanaves kalmaly, o yerde çanağını, tarelkany hemme sen alıp vermeli. Dine çıktıcılar. O senin $20 produkta yeten oğa. Bu zatlar çıktıcı etmek için senin pikir eden ay häzir yani aylıklar köpürür, yani biznes eden ya birda eden dip kardanyan. Wagtlança 6 ayda 9 ayda düzdanlyp. Ay şunyum satarnyp, munyum satarnyp ýerine goýarnyp. O ýerden kardanyan. Ondan kardanyan. Onsoň düşünýän şoň şundan çıkalygy ýok. Hökman durup daşyna gidip işläp yani yapmaly. Onda näme edýän? Yine de sen ikinci kardan alyan, üçüncü kardan öýüň bat gibi otýarsyň. Käbirler çydama, ine men tanış adamlarym $100 karda alyp öýüni asyp yani kas edýärler. Namus edip şolatlara. Şu real ýagdaýda hemmemiz çykdyk. Agyr ýagdaýda. Kimde karda batdy, kimde ýene burlady. Problemaly çykdyk. Ýöne keypine Türkmenistandan biz gidemiz. Diýmek, biz pul gazanyp ýene baranmyzda da içiniň sistemasy ütken o. Ýene şo güne barýar. Diýmek biz barars, 6 ay 9 ay ýan gazanan zatlarymyz maşynja alanlar, jaýmyz, ýene-de iýmeli, içmeli. Häzir içinde maşyna alsaň, ýaryna gelýärler, pulny ýygy alýan. Men Türkiýede işläp geldim. Salgytdan berdim, ýok salgytdan berdim. Ahyry öýdýä senin pul alýarlar. Sebäbi ünsörüm. Hökümetdäki işleyen adamın $20-30 alýar. Egerde para bermeseň, o köçe çykyp seni talar. Maşynyň ýerde diýip, ýa bir zady ýanky öýünden tapyp seni talar da pul alar. Ol garyby talamaz, ondan talar ýa zat ýok. Ýene de maşyny tükdüň, maşyny ýa goýudan jary, ýa çagasy, uwdan telefonly, şolar talar. Bu ýaşamanlar. Ya pul ýok. Diýmek, ýene şo bir mesele gelýär. Biz Türkmenistanyň sistematy çalışmasak, şu sistemany taklap duran Hramow bilen Berdimuhammedow we şonuň garyndaşlary aýyryp bütün sistemany çalışyp azat saýlawlar edip büdjede gelýän ýani Türkmenistana gelýän pullar ugurlanman gelip klublar, ýani köşkler, sadyklar, mektepler gurulyp daýhanlara kömek, logistika, ýani kanallar, suwlar, ýollar, hemme zat gurup gerekli fabrikalar gurup halka onam satyp aksionер opşta edip halka satyp halky baýadyp galdyryp ykdysadyety gaty ýani çotko alyp gidip aradyna gatnaşyklar çotko gurup bank bilen adamyň arasyna, adam beýleki adamyň arasyna, grajdan adamyň, biznesmen gurumlary, ýani hökümet gurumlarynyň arasyna gaty ýani çotko alyp gitmesek, onu bizim ykdysadymyz ýöremez. Şunu çelli, iksan diktator şunu üns vermän, dine TV aýlyklary alyp daşyna satyp, şu gelýän pullar ýaryp gezdiler. Halk näme bolsa şo bolsun. O ýerde bir ýerde kanun bozulýan bolsa, günü girip kanunlar bozup elinden alýar. Men misal getireyim. Men Aşgabatda 96-njy ýylda auksionna, Aşgabat şäherine auksion boldy. Yer satyn alyp, ýani 200 milyona yer satyn alyp, auksionda utdum da töle pasportunu aldım. Yani GPT'den. Yürüte pasport şu yer bizimki deyip firmanın adını alıp onunla zavod kurdum. Recep Saparov deyip bir Haramdağ'da vardı. Niyazov'un yani kaşılyoğu. Şonun bir adam geldi. Boşodun yeri. Bu Recep Saparov'un yeri şuna pensiya gider şu yerde öz zavoddan olup şu yerde işler deyip gelse biz inanmadık. Bir ay alman elimizden aldılar. Sen ol auksyonuna utonun, kanun, GBT'da hiç kimse edemez. Yine şuraya paraxor devlet, onun hükümet tarafından yukarıdan aşağı düşen şertler bilen Türkmenistan öňe gider mi? Türkmenistan ötür mü? Ya Türkmenistan'a adamlar baýap, arqyn ýaşyp, daşa ýolda gitmediýär bolar mı? Yok. Hiç açan. Şoň üçin bütün sistemany çalışmaly. Berdimuhammedow Serdara çalışanyň bilen ya Berdimuhammedow başga bir ýani MHM işleriniň ýolbaşynda çalışanyň ya da polis işleriniň ýolbaşynda ya da şu ýerde paraxor bir ministra çalışanyň bilen zat ütken. Bize saýlawlary geçirmäne.
bize haklarımızı vermeli, bize saylamağına bizim durmuşumuzu gelmediler. Yine şoň üçin biz hemmeňize haýyş edýär. Gorkyňyzy aýyryň. Gorky ýok. Kelleňizde düşünşmezlik var. Yine biz size düşündürecek bolary näme sorunuz bolsa aýdym. Bizim düşünüp bilimimizden size düşündüreli. Şoň üçin yine şu ýaly köp erwet şertler bolan soň Türkmenistandan adamlar çykaýtmaly bolýar. Biz Afrikan döwletlerine göre şertlerimiz şeýle bir kyn. O ýerde emheme üstünden basana bolar. O ýerde isleýän adam prezidentine gülüşip bilýär. O ýerde seni prezidente garşy bir zat diýdiň diýip tutup alyp giden oklar. O ýerde isleýän wagtda isleýän adam çykyp gidip bilýär, gelip bilýär. Problema ýok. Şoň üçin olar azat. Olar öz azatlygyny şundan bir 50-60 ýyl ozal güreş barlar. Bizim bütün Türkmenistan'ın tarihine geçip şunu huda geldik, indi bizim azatlık almalı vaktimiz değil. Şundan biz almasak, şu momente tıptırsak, biz oğutta yanıp köz olup kıssak, közlerim kalılmesek, onunla Türkmen halkı, Afrika devletleri, Türkmenin bay halkı, Afrika devletlerinden garip yaşar. Nemen fikrim şeyle. Goşakladığınız olsa bir minut koşun, ondan sonra cevap verebilirim. Ha, men şu taýda diýjek bolýarmyan gaýdyp geçeniňizde şu Türkmenistanyň bir kanun hökümetiniň eden etdiliklerinden bu ziýan görýän adamlary ben 3 sistema bölesim berýär burada. Birinjisi jebir çeken halk. İkincisi hökümetiň işgärleri, mehkemeniň we şu polisiýa gullugynyň işgärleri. Üçüncü jebir çekýänem iş ýeregeleri, kafeleriň, magazinlaryň, şu sobstvenni biznesmenleriň nemesi özlerinin jebir çekýän nemeleri üçüncü topar diýip pikir edýän. Sebäbi birinjisi halk diýemde halk wyziatkany hökümet işgärlerine berýär hökümete. Bu dogry. Hökümete berýär. Hökümetiň kem şo ýanky polisiýa bu aşakda işleýänler hem ýanky wyziatkany alýada özüne siňdirip bilen okda ýokaryk bermeli bulara. Ministerstva ondan hem ýokaryk ýani minfinlere bermeli. Minfinlere vermeli. Ondan sonra üçüncü gatlagam horlanyan gatlak bu iş ýeregeleri. Bular näle horlanýar? Bular halkdan alan viziatkasyny özüne siňdirip bilmän ýokaryk ministerstva beren soň bular bir ýerden iýip içmeli. Bular gidip kafelerde, magazinlerde ýanky aýdyşyňyz ýaly häkim bilen, başlyklaryň, prokurorlaryň, şofýorlary gidip şo taýda şolaň ady bilen muty iýip içýär. We ýanky kiçi terekeçilik edýän adamlary bu kafelerin egelerini batırýarlar, olan aljak girdejisini bular muty iýip çykýar. Şu sistema boýunça 3 sem horlanýar we hemmesem seredip görsem Türkmenistanyň hökümetiniň bir kanun edýän işleri bolýar murada. Doğru. Inni şu ýerde bir sorak var. Şu ýerde diýerler, serdim. Aktivistlerin başka ählimlik boluk pikirlenmeýän, kitap okumayan agzaly, halkymy talap edip bilmeýän nijela nalaj edýänler, sebäbi başka ýurtda şeýle düşündirilse berýär birem halk aýaga alady. Ine şu pikire näme aýdardyňyz? Bizim halkymyz gorkak diňe aktivistler, gorkak däl, ne başga halka şeýle düşündürüşler berilen bolsa, ona başga halk ýan galardy, ýan kwany düzeldirdi bolýan. Ine bizim halkymyz şeýle. Şu soraga men jogabym aslında aktivistlerim halkyň içinden çıkan adam bu bir. İkinciden aslında aktivistler siz seredin şumat komentariýa ýazyp oturýarsyňyz berekella siz gorkak däl. Aslında aktivistler sizden hem gorkak bolan adamlar. Sebäbi men özümden mysal alsam, men edil sizinki ýaly açyk komentariýa ýazyp bilmeýärdim. Ve sizinki ýaly açyk like basyp bilmeýärdim. Gorkýardym. Ýöne şo gorkaklygy özümden aýyrdım. O gorkaklygy aýyrmak üçin hem ine şu meni YouTube'daky çykyşlar boldu, opozisiýalar şulara seredip şularyň hereketine diýen sözüne seredip özümi biraz jygan bolsa, siýasy tarapdan bilinmiş şu edilýän çykyşlaryň netijesinde men şu ekranlara çykdym iň soňunda. İkinciden başka yurtlarda diýäňiz bireyam halk ayağa galardy beýle düşündirilse. Dogry, başka yurtlarda galardy sebäbi başka yurtlar
entek ömründe birinci gezek çıkışı da. Başka yurtlar, napример Türkiye ya Rusya o yurtlar eýem davno çıkıp gören adamlar. Türkmen halkı näme üçin ayağa galan ok? Türkmenistan 97 ýaşynda şuma. Yani 1924-nji ýylda Gaýgy Atabaýewiň nemesi boýunça 27 oktýabrynda Türkmenistan respublika bolýar. Şondan hasaplasak 97 ýyl bolýar Türkmenistana. Bu Türkmenistanyň 97 ýylynyň içinde birinji gezek aktivist çıkıp, birinji gezek opozisioner çıkıp, birinji gezek halk öz istegini daşa yurtda aýdyp otýar. Entek birinji sapar bolan üçin hem halk ayağa galmana biraz gorkýar. Şu sapar jemlenişip halkymyzyň şu kellesindäki Murad agaň aýdyşy psixologiski panyatası var halkyň, gorkaklyk däl ol. Şonu aýyryp bilsek, halk soň şu A diýeninden çıkmana tayar olan halk bolýar. Bundan soňky saparlarynda bu birinji gezek entek ömründe bolan üçin halk ýedi ölçäp bir kesip otýar. Şoň üçin hem men pikirimçe biraz halka da hak versek ýalňyş bolmazmyka diýen Murada. Doğru, doğru. Goşulyan aýdalanyňda ine Ferden Türkiýede bir işläp ýok, ýa başga döwletde tapawul ýok. Bizim dokumentimiz ýok. Bizde golluk ýok. Biz bir maşgala o çık gidýär ýetim getýär. Maşgalasy baka başga bir şäherde mysal üçin Marda maşgalasy bilen dogunarynda şundan ýaşaýan adam bolsa, şu maşgalasyny kurup, ýani daşawda gidip bir öz vilayetine däl, başga vilayetine ýetim ýaly gelip ýören adam, ine şu türkmen adamy. Türkiýede ýa Amerikada tapawul ýok. Sen öz maşgalaňa, ýani ilçhana baranda sana ýani başga bir adama ýaly seredýärler. Başga bir raýatyň adamy ýaly seredýärler. Başga raýatyň adamy konsulsa gelenine onu hormat goýulýar. Bilýärmi? Onu gülüşýär, hormat goýulýar, dogry jogap berýär. Türkmenler gelenine onu pasportyny goýulýar, hasap eden oklar. Bizi halky hökümet düýünden göreni ok. Şoň bardygy, ýani şoň kellesinde ýok. Ine şoň üçin bu gyzyk gelýär. Ya biz alamyz ok, biz zat diýemez ok. Bize bar ýok bolýsa, biz imzim gaýýar. İstanbul'a konsulsa sana ýok bol diýip söýgär bolýan, bolýa bagşlan diýip ertesi gelip ýene ýalbarýan. Onu bize hyrmat etmeli, bize ora ýalbarmaly. Onu bütün ömrümde ýalbarmam. Ýalbarmam la. Talap etmeli. Sen menim pullarıma, ýani tebii warlyklardan gelýän pullara, men salgytlarıma diýmek, tebii warlyklardan gelýän pullar, men maşgalamyň pullary, men ata-babalarymyň goýup giden pullary wagtlaýynça. Bize wagtlaýynça berilen pullar şol ýöne ýerde ýatýar, sen alyp satyp jüýüň urup gidip oturýarsyň. Bizim ata-babalarymyz görüşdik, her bir tonna ýani benzin üçin, her bir tonna newit üçin, her bir 1000 kubometr gaz üçin ölüşdiler şo ýerde. Berdimuhammedowyň dahly o ýerde. Näme bizim baýlyklarymyzy, gelecek nesiliň baýlygyny alyp satyp, bular samolyotlar, hökümetiň samolyotlaryny bize iyi vermek taksir etmiyorlar. Näme biz şunu gulyaly işläp ýörüz. Biz yesir bolduk. Zähmet yesirler bolduk. Daşa ýurtlarda. Görün Berdimuhammedowyň siýasat akadişini Türkmenistany üstürmekde halk genotsida sokuşun diýerim. Ol Türkmenistanyň içinde yesir adamlar we daşyna gaçanlary şo ýerde zähmet yesir edip şolun pullaryny Türkmenistana geçirdi. Şoýdan paraholuk bilen ellerine alýar. Oýarmy? Onu düşünmek üçin bir institut tormaly. Men bir zada düşünmeýän zadym. Haçana çelli biz öýlerimizi synamak. Haçana çelli biz öýlerimizi hormat goýmaz. Kim ol Berdimuhammedow? Bizçe ýok bir nälaja dedi. Näme bir hökümetdäki bizçe ýok adamlara boyun eğip ýani şolar bize söýükse de üstümize tüýkürse de ýene baryp şolardan bagşlama sorap gaýrat edip ýene şolar para verip şolar finansiýe edip şolar üstürüp maşgalalaryny haram pullary iýdirip öýlerini çağlaryny daşarypdy okudar ýaly hemmerat edýär ýöne biz küsüntýär. Näme men oňa $3,500 men Türkmenistanyň grazdany maňa pasport hökümet ılgap bermeli. Näme men oňa şo ılgap bermeligini direk
Şoň $3,5 berip, $3,5 onu Russiýada tokoýak edip içirip arak berip, ola meňden beýle gülleşer ýaly kim olar? Kim olar Türkmenistanyň halkynyň öňüne? Hiç kim. Men ýalňyza konstitusiýany okap berdim. Türkmenistanyň halkynyň öňündäki ýerine ýetirji borçly, halkyna borçly hökümet. Siz haçyna haýsam bolsa bir hökümet işleri görenigizde bir zat unutmaň. Eýýem şo size borçly. Şoň ýanky borç düzüni, şertleri, işiniň borç düzüni size borçlu hyzmat etmek üçin. Sizi basmak üçin, talep etmek üçin ne? Porsi iksan emhemeşini alın. Size halkyny hyzmat üçin on borçlu seretsen, Hudaý akladyň. O sizin ýanyňa gelip gürlemelär. Men beýder neýderni. Size borçlu bolmaly. Men beýleklere gürlemedem. Türkmenistan prezidenti özüňiz gördüňiz. Şunu özüň saýlanynyň soňun konstitusiýasyny gurhany ýerine goýup, gurhana amallap, Allahna amallap, Türkmen halkyna amallap, men Türkmen halkyna hyzmat ederim diýär. Hyzmat eden o. Öz garyndaşlaryna, öz ýegenlerine, öz doganlaryna, öz çağlaryna, öz aktyklaryna hyzmat edýär. Bize kan hyzmaty. Bizim ýolumyzy ýapdy. Bizim konvertasiýamyzy ýapdy. Bizim pasportlarymyz uzaldanok. Biz ölüp turkak waksina bolup ýöne ölüp ýatyr bizi. Bizim vilayet arasynda ýanky ýollar ýapdy. Bir garyndaşymyz belki vilayetde ölse baryp sadakaty berip bilemdi. Bizi gynap ölürk bolýar. Bizim prezidentimiz de o bizim düşmanymyz. Näme şu zatlar bolýar? Sebebi biz özümüze hormat goýarok. Hormat näme üçin goýanok? Bizim kellemizde bir gapandan Spaniýaly bir Hudaý saklasyn dogudokdan Spaniýaly indi dogudoga baranda ýene bizi ýanky dogudokda garaşyp dugulap Türkmenistan prezidenti we onuň ýanky paraxorlugy. Şol ýaly bolýar. Biz şu ýere barıp dogudogy düzeltmeli. Şu dogudogy ýok etmeli. Şu dogudok sistemanyň duruşyny biz aýyrmaly. Şoňa ölmelen bolsa, elimizde ýara almalan bolsa etmeli. Ýöne birinji kanun ýolundan etmeli. Kanun ýollaryny geçip, urulup, öldürülüp görülsek, onda biz bütün dünýä jemgyýetine haýyş eder. Ya goşulmaňyzy ýerim, ya bize ýara berip arkamyza döňür. Ol başga gurum. Onda Türkmenistan prezidentini ýerin aşağından taparsy. Ine hemme zadyň ýol bar. Şu ýoluny, kanun ýoluny gitmeli. Şoň üçin ine käbiler diýär, ay bulan diýen zat näme? Boş zat. Bizim diýen zatlarymyz fundamental. Ol senin aklında fundament bolup durmaly zatlar. Sen gazanjak pullaryň, gazanjak skemaryň şu fundamentin üstüne goýulmaly kiçik agaçlar. Sen bolsa şu agaçlary, ýa-ni öz bähwidini $100 ya $200-500 gazanmak üçin fundament hökmünde goýýan, bizim diýen zatlarymyzyň kiçik agaçlyk hökmünde goýýanda pikir edýän bu bir fantaziýa. Bizim häzirki gepleşigimizde siz düşündirjek bolan zatymyz bu fantaziýa da. Sizin fantaziýaňyz ýalňyşlyk. Sen özüňe hormat goýman, bir topar sana münasip däl işlerde işler, sana diýilen sözler çekip, seni Allah Türkmenistana baranda taala, Türkmenistanyň içinde maşgalan seni çağıran zorlap, talap ýören adamlara gul bolup ber. Hani Türkmençilik? Ay bir Türkmençilikde buraya zat ýok. Hani Türkmençilik barmy? Türkmençiligiň magturdy. Türkmençilikde Türkmenistanyň prezidenti, milli lideri öz halkyna şey dermi? Tarihte barmy? Şu ýoksan diktatordan başga. Ýok da o. Sovet Soýuzy bolanna, oruslar basy bolanna da beýle ýokdy. Bizi beýle gynamadylar. Bize bilim berdiler. Bize ýanky medisinany mukt etdiler. Hawa bizi daşyna çykarmadylar, ýöne bize 10 ýaş döwletiň içinde nire gitsen gidibermeli etdiler. Bize pensiýa berdiler. O pensiýa bize $7-10 da häzir ýaly. O pensiýa biz ýaşap bilýärdik. Dolar 92 köpükdi. Bizim pensiýamyz 150, 170 manatdy. Rubly. $170 öňkü wagtlaryna uly pullar. Men student bolup oturanda 120 alyk alýardym. Pensiýerler 150, 170, 200 manat
ýa-ni 200 rubl aýlyk alýarlar. Şol ýaly durmuş gowdy. Biz basyp alan orslar bilen biz gowy ýaşaýardyk. Indi Türkmenistanyň içinden bir çüýrük dokum biz basyp alyp, biz Hudaýdaklan düşman basyp alan bolsa bir 5 ýylda gynanyp agyp turup ýeňirdik şonu. Şunu ýeňmem sebäbi biz bu düşmanlygyny düşünmedik. İksan Haranzada bizi allap Türkmen halkyny edip içinden ýa-ni ýüzlerini Türkmen maskany giýip kim şular men bilemok. Türkmençiligi ýok şular. Türkmenligi hem ýok. Hem öz halky ölüp dursa, Lewatda bolan tragediýa, Marda, Aşgabatda burnuň öňünde bolan tragediýa hiç çykyş edip men gynanjym bilýän dik görmedik adam. Hiç wagt beýleki bir oppositsioner ýa siýasat tarapdan telewizionda çykyp onuň bir gepläp bilýärini görkezmeýän adam. Näýeli uly döwletiň, bir tarap döwletiň, garaşly döwletiň Türkmen halkynyň lideri bolup bilýär. Bolup bilen o. Bizi mecbur edýär bolmak üçin. Şonuň üçin biz şu hatlary kellämizde ýa-ni derece hukmuna goýmaly. Düşünmeli. Ine şu bizim düşüncelerimiz fundamental düşünce bolmaly. O sen beýaşmanda hem ýerde de gazanarsyň. Türkmenistanyň içinde de, Türkiýede de, Amerikada da, o ýerde de gitjek ýerin ýok. Hepman yer tapylýar. Ýene şu ýaly bilimleri almak üçin sen köp kitaplary öwrenmeli. Sen sistema düşünmeli. Sen içinden bolup geçen dağıtları analiz edip bir rezüme çıkarmalı. Sen daşındaky ýagdaýyny içinden daşına çıkıp psikologlaryň diýişýäli daşından problema özüňe seredip daş töwründäki meseleleri seredip sen çıkarga tapmaly. O mesele kyn. Haçan seni agyr durmuşa salmadyk bolsalar sen çıkarga tap bilýän. Ýöne saňa garşy uly sistema işleýär. MHM gullugy, prokuratura gullugy, polis gullugy, suwutlar, oň daşyndan propagandan we şular hemmen kontrol edýän ýörüte türkmen däl, professional adam işläpdir. Ol Haramoly oň eline oýnatdy. Haramoly men we garnaşym paraxorlyk etse, döwlet gitse nip gitipýär. Bir zat bolsa gaçyp gitjek. Ine şu hatlary biz halkymda düşünmek üçin ine seriýa çykyşlar eder häzir. Şul esasy tema biz näçip Afrika ýurtlaryň ine dünýäde iň gowşak ösmedik garyp ýurtlardan bizim adatlarymız ýok. Şoluň ýa-ni duruşuna görä, bolşuna görä we şolara görä bizim garaşlylygymyz ýok. Şolara görä bizim gahrmançylygymyz ýok. Näçip? Şu meselede egerde siziň başga pikirleriniz bolsa, bizim aýtmadyklarymyz bolsa, kyn görmän aýdym. Indi Farhat sana sorap, şu esasy şu büwes bolup duran gorkoklukmy? Egerde gorkokluk bolsa, şerat, ünswer. Afrika ýurtlardaky zähmet migrantlar Türkiýede we türkmen zähmet migrantlary azat döwletde Türkiýede MHM ýok, polis ýok, kawetler ýok, Türkmenistan prezidenti ýok, hiç zat ýok. Şonda da şu ýagdaýlary ütken o. Şonda da Türkmenistan'ın içinde grajdanlar ýaly gorkuşup, ýa-ni azat gürlemen, azat öýün alyp barman, öýüne güwün ýetip, ýa-ni ruhlanman, şu Türkmenistan'da ýaly gezip ýörler. Näçe? Şonu düşündük berseňiz? Näme pikir edýän? O dogry aýtdyňyz. Şoň ýaly gezip ýörler. Ýöne halkymız näme diýe? Näçe ýüzüm gülse de ýüregim gülmez eje diýär. Edil bizim halkymız şo günü şo prosedurany geçirip oturýar. Bular özlerini bir spakoyna hissat olmadyk ýaly alyp barýarlar, ýöne içinde derdi ýetip bular bir. İkinciden hem bulan gorkokluğu %70% halkımız özünü düşünen ok. Aňyrdaky maşgalasyny düşünýär. Köpüsi bilen gurrunda şolýa sohbetde şolýa, ondan derneye gelýärler, zat edýärler welin. Yankılara sonra versek aýtýar, dost diýär, men çykaryn diýär. Ýöne men aňyrda 4 san çağam bar diýär, aýalym bar diýär, ejem kakam bar diýär. Bizim hökümetiň hem en bir halkyň gorkulu ýerinden tutan ýerem aňyrda maşgalasyna baskyn edýärler. Köp halkan bolsam
Taki tağam diýe şolar problema da gezip berdi. Yine üstüne problema mindirmäliň şonuň diýip gorkaklygynyň %180% halkyň özü däl bärde gezip beren halkyň özüniň gorkaklygy däl de hemmesi şo taýdaky maşgalasyny, çagasyny, ejesini, kakasyny pikir edip özleri şeýle gorkak bir näme gelýärler. Ýöne şu taýda men hem halkymyza motivasiýa hemen bir hakyky bolan zady öz başymdan geçiren bir zady aýdyp berjek. Şo temada şo gorkaklygy ýaşaýan watandaşlarymyz üçin, ýani şo öz maşgalasyny düşünüp bärde çykyp bir ýüzüni açyp bir protestolara gatnaşyp bilmeýän watandaşlarymyz üçin şunu aýdaýyn. Men şo TikTok'da Murad ağa ýadyňyzda bolsa 28 iýulda men ýüzümi açyp çykyş edip başladym. TikTok efirinde, sosyal medyada. Şo birinji çykyşymy goýanda kakama telefon edipdirler-de şu vilayet komitetden. Aňyrdan Türkmenistanda kakama jaň edipdirler. Ay ýaşul sen ogluňa maýyndy bulaşdy diýip. Soň kakamam diýipdir, ana öz İstanbul'da, anada nomeri men bilen işiniz olmasın, maňa zat diýmäň diýse, şonda şo vilayet komitetiň aýdan sözü bar da, şunu men halkymyza da ýetireýin. Ýaşul diýipdir, biziň işimiz ýok diýipdir, bular edil garynja ýaly birini bassaň bir çyka otýar, birini bassaň bir çyka otýar, gaty köpelip barýar bular diýipdir. Ýöne diýipdir, bir zat diýsin diýipdir, şu haramdag diýip söwmesin diýipdir, näme tankyd etse edibersin diýipdir, sebäbi şu haramdag diýip söwgen wagty bizem günümize goýan oklar Aşgabatdan, merkezden jaň edip, git şonu tap diýip. Soň şu taýda endi menem özümçe bulan bu pikirine özümçe pikir etdim de, häzir bir adam çyksa bir günde ýa-da bir günde 3 adam çyksa bular üçin tapmak aňsat. Öýüni, adresini, ýani mehemeler işläp bilýär. Şu taýda halkymyza da ýetirjek bolýan, şu taýda 1000 adam birden çyksa, 1000 adam. Bolýar biz öňünde çykjak, öň katarda çykjak. 1000 adam birden çyksak, toplansak watandaşlar 1000 adam öýüni tapy bilmeýär bular. Sebäbi 3 adamy bir aýagy tarap gözleýärler. 1000 adamyň öýüni tapyp bilmeýärler. 1000 adamyň öýüne baryp birden basışam edip bilmeýärler. Şoň üçin Murad agaňam aýlap, ýyllap aýdyp gelýän zady bu. Hemmemiz ağzı bir olalı cemlenişeli. Yani şo öýümüzi alad edip gorkýas diýen watandaşlarymyzam gorkmaň. Hemmemiz bir bolup köplük olup çykamyzda bize hiç kim päskelçilik bere bilmeýär we hiç kimem baryp bilmeýär. Sebäbi 1000 adamyň öýüni Türkmenistan içinde tapar ýaly birinjiden Türkmenistanda kamera sistemasy işlemeýär, köçelerde, zatlarda. İkinciden hem siz o taýyk toplanyp 1000 adam çıkan wagty siz ady familiýaňyzy aýtmaýaňyz. Ya sizin adresiniz belli de, kim Lewap'tan, kim Mar'dan, kim Balkan'dan, kim Aşgabat'tan belli de. Şoň üçin biraz jygan bolsa ağzı birlige geleli ve şo ýanky gorkaklyk diýen psikologiki basışymyzy kellämizden indi aýraly watandaşlar. Olam hakyky gorkaklyk däl, prosta şol Türkmenistandaky maşgalaňyzy düşüneniňiz üçin şeýde otyrsyňyz. Özüňizi gorkak rolunda alyp barýaňyz. Ýöne oňa mine ýoluny men size aýtdym. Oňa ýolu şul. Gelin. Siz bolýa söwmeň, haramdagam diýmeň, başga haram gulam diýmeň, haramzada da diýmeň. Ýöne tankydyňyzy aýdyň içiňizde söwmeň. Biz söwgel öňüňizde durup. Biz hem şonu tankydymyzy aýtjak gerek bolsa biz hem söwjekler. Size azar vermesinler diýip. Ýöne toplanyp bir 1000 adam bolup ağzı birliğimizi görkezer watandaşlar. Eger isteseňiz ne ýollar ýapyp dur, ýollaryň açylmagy üçin ýörite bir ýene protest edeli, eger mümkin bolsa. Haysiňiz gelip bilýän bolsaňyz ýakyn günlerde bir protestamyz edeli ýollaryň açylmagy üçin. Şoň üçin diýjek bolýanym, gorkmaň indi. Gorkaklyk diýen psikologiki keseliňizi indi özüňizden aýryň watandaşlar. Ona gerek ýok. Okey. Maňa söz berseň, oturdum mu? Aýdyň Murad aga. Berdim. Maňa söz berseň, şurada köp sorular peýda bolýar, men käberini goýan ýakyn çykmady ýaly. Ine men orçça da jogap beren sebäbi ine orçça da ýazýarlar. Bizde bir problema var kellämizde. Ne problema? Türkmenistanyň hökümeti hemmesi ýanky işleýän MHM'de işleýän teröristler, monsterlar. Ulu ýanky gylyçly, ulu paltaly, öňünde de ýanky ýürüýtürleşden et kesmek üçin ýanky çyhol monsterlar. Siz oýany Olumam maşgalasy var. Onun çağalary var. Onun inatasy var halkyň içinden. Onun kosmosdan aşak düşen o. Onun kellesi işleýär. Olar
Sizin öňkü pikirişini edişini diýali, ýani sizi çağıranyny gynary ederler, beýderler, etmeýär. Niýem çyp etmeýär? Häzir Türkmenistanda projektor bardy. Şu projektorda Türkmenistanyň häzir hemme ýeri görünip dur. Berdimuhammedowa onuň batyş edýär, OBS-de batyş edip başlady. Daway kanunlary adamyň bozmaly diýip bularym atçot baryny berýär. Haçan siz Yalan Vatan programmasyna seyredeniňizde ine Türkmenistanyň prezidenti oğlum bilen agary gatnaşygy sağlap nimetli diýseniz, şo ýerde batyş edildi. Halk bilmedi ýaly. Sizin öňüňizde yalan ýani informasiýany, maglumatlary berip sizi ağlamak üçin edilýär. Diýmek şo güni batyş edildi. Şoň üçin Berdimuhammedow şu planetada sivilizasiýanyň kanunlary ýörýär. Ol yapynyp Niyazow neutralitet diýip, ýani bir taraplyk diýip Türkmenistan ýapyp görkezmän ýördi. Inni Türkmenistanyň bir habarlar alyp durdy. Videolar atdy, güni gidýär. Ona OBS güni gidýärler. Ýewroparlament Bideny gidip dur. Şoň üçin öňkü ýaly edip bolanok, etjek bolsam edip bolanok. Şoň üçin siz kyn görmän, öz dogunlaryňyzda jaň edin. Ýagdaýlary bilişdirin. Goňşulardan, ondan, bundan, Türkiýedäki aktivistlerden uraýanlar ýok. Indi ýene köp soralar var şu mesele boýunça. Как мы можем защитить свои семьи? Только выходя на протесты. По-другому не защитите. По-другому вы рабы этой системы. Вы не сможете защитить. Сегодня вас не трогают, это не значит, что завтра не тронут, поверьте. Это говорит о том, что сегодня просто эта случайность на вас не упала. Завтра она упадет обязательно. Вашу дочку изнасилуют, вы куда-то придете, вас там вышвырнут, с вами даже разговаривать не будут. Все, что сегодня в Туркменистане добились, да, по поводу прав человека и так далее, это заслуга активистов. Не думайте, что Бердымухамедов испугался, у него сердце, значит, заболело, потому что народ мучается, и он дал ему эти права. Ни в коем случае. Реально рассуждайте. Все, что мы сегодня имеем, это активисты добились. Это активисты отвоевали. Если бы мы не были бы, он бы вообще затерроризировал. Всех бы на уколы посадил, люди умирали бы и продолжали умирать. Ему много людей не надо. Ему всего 500 тысяч человек надо. Если там находится около 2 миллиона 350 тысяч человек, ему в 4 раза меньше людей надо. Ему наплевать. Он же остановился. Мы в ВОЗе, я выступал, комиссия ВОЗа во главе с руководством поехала сейчас проверять Туркменистан. Он испугался. Он сейчас остановил паруса. Если мы не будем выступать, ваших родственников там вообще сгнобят, не забудьте это. Сейчас, вот посмотрите, мы заставим его открыть дороги. Как бы он там ни говорил, не строил из себя супердиктатора, он дороги откроет. Он дороги откроет, вариантов нету. Пурсоттан пейдаланып, мен Түркменстанның бейқанун президентini Бердымухамедова yülenýän. Men günne çıkış edip durany, günne hatlar ýazan, bütün dünya gurumalaryna, Biden'a, Ýewropaň deputatlaryna, Fransadaky Ýewropesk deputatlar, Fransaň prezidentine, Germaniýanyň prezidentine, OBS'de, hemme ýerde Türkmenistanyň prezidenti mazhara bolmakan ýollar aç. Sizin şuraya kanun bozuşuňyzy dünyada hiç bir prezident bolamaz. Ýollar açyňda Türkmen halkyny içine talyň. Biz çağrımızı görürsünüz gelýär. Biz inatalarymyzy görürsünüz gelýär. Ine şu men diýen sözlerim, ine men her çıkışımda, her dilli dillerde durur. Ýöýte frans diline men çıkışlaryma başlaýan, şu ýerde Frans döwletine, Ýewropaň döwletiniň hemme diplomatik işgärleri, hemme diplomatik gurumlar fransuzça urulýar. Hemmesi biler ýaly, olaryň ýemelerine uğradyp men size ýolları açdyrym. Hem aktivistler bilen goşulyp biz bir ýumruq sizi maskara edip mümkin şu ýollar açylmasa siz hem ýykarsyz. Siz özüňiz isleýän şonu. Siz idiot bolmadyk bolsaňyz ýollar açyp bundan skandal etmeýän, bütün dünýäde maskara bolman, sapaçylyk bilen halk bilen ılalaşyp ýollar açan bolsaňyz işrat bolmady. Ýöne siz özüňizi katastrofanyň garadyna eltdiňiz ve özüňizi gaga eltdirýär edýäňiz. Bize amatly bol. Şoň üçin ýene bir gere gaýdýan,
Yollar aç. Maskaran intek bolan oksen, inni maskaralıçlar var seyret. Biz hem sizi, hem sizin karındaşlarınızı sansa oturtmalı. Şoň urunu işleyäs. Indi biz çıkışımız devam edeli. Şu meselede menin pikirimçe korkakluk yok. Menin pikirimçe adamlar hada düştü Türkmenistan'a çıkış ettiğim yani öz hakikati aytsaňam problem yok. Sizin TikTok'ta ne çağdan gün aydı otira. Hani kimin maşgaladan çapım ettiler. Kimin çağatını yani bağlarda ortada astılar. Немен гурун делать? Как наших детей спасти? Только протестами. Только выходить и говорить. Не хотите на протесты? Выступайте, говорите ситуацию. Если вы не скажете свою ситуацию, вам никто не поможет. Активисты вам ничего не должны. Они и так борются, свою жизнь на стол поставили. Вы ничего не делаете. Мы почему не можем победить? Потому что вы нас не поддерживаете. Мы почему не можем быстро это все убрать, построить нормальную жизнь, вам дать выбор в жизни, создать условия, создать возможности, только потому что вы не поддерживаете? Вы спрятались, я имею в виду в общественной жизни. В другой жизни вы не спрятались, вы пашете, вы деньги зарабатываете, вы бизнес делаете, вы зарабатываете, вы свою семью держите. Вы хотите за счет других получить вот эти вот преимущества. Вы себя обманываете. Нас обманывать нельзя. Не обманете нас, мы все видим. Вы себя обманываете. Активисты будут выходить, если вы не встанете. Они получат убежище, уедут в какие-то страны или что-то сделают. Мы им поможем, и на этом вы будете дальше продолжать мучиться. Хотите к этому? Вот это будет. Поэтому каждый человек должен свои права защищать. Фархат не должен ваши права защищать. Фархат выходит свои права защищать. Я выхожу, свои права защищаю. Если вы не выходите, свои права не защищаете, ваши права останутся у них. Поэтому хотите счастливую жизнь детям и себе, выходите. Хватит сидеть, хватит за счет других выезжать. Вы работаете, вы деньги зарабатываете, вы перечисляете домой, вы говорите, да, если я не буду это делать, они с голоду умрут. Так пошите всю жизнь. Какие проблемы? Работайте всю жизнь. Потом, когда с вами плохо будет, вы поедете в Туркменистан, ваши дети поедут, будут также работать рабами. Это рабство. Вы можете называть, я зарабатываю деньги. Вы не зарабатываете деньги. Вы свою жизнь продаете за деньги. Надо работать 45 часов в неделю. Но не так, как вы. Надо работать 45 часов в неделю. Надо с семьей быть. С семьей поехал, погулял, вышел. Детям воспитание дал, всегда рядом, на помощи. Кому-то плохо помог. Чтобы эту жизнь организовать, надо выходить. Ее никто не подарит. Бердмухамедов вам ничего не даст. Поверьте, он отнимет все, что у вас есть. Поверьте. Если ему возможность дать, у него есть плетка, обмотанная колючей проволокой. Поверьте, Ниязов разговаривал с одним моим товарищем, не из Туркменистана. И тот товарищ мне рассказывал, ты даже не представляешь, это был 94 год, какой ужасный этот человек. У вас будет катастрофа. У него на столе стояла золотая плетка, обмотанная колючей проволокой, золотой. И когда он с этим человеком разговаривал, с Россией, он говорил, я народ должен вот так держать. С ним надо разговаривать. Плетка, обмотанная колючей проволокой. То есть у них изначально стратегия такая. У нас отнять все и нас просто гнобить. Этот придурок просто продолжает. Эта же плетка передалась, он просто продолжает. Что вы ждете? Что Фархат и Мурат выйдут, что-то для вас сделают? Нереально. Мы делаем, но у нас силы против целой системы не хватает. Если вы не станете рядом, не хватает. Нам много людей не надо. Нам 30 тысяч человек надо. Из всего народа каждый занимается своим делом, как он считает правильно. От этих толку нет, вот я этим занимаюсь. Естественно, толку не будет. Вы ничего не делаете. Одни мы ничего не сможем делать. Поэтому что делать? Надо поддерживать активистов, надо выходить,
надо говорить, надо записывать видео. Не обязательно быть членом какой-то партии или активистом. Нет. Я пашу столько-то лет вот в Турции, работаю как раб, мои дети мучаются, я устал, помогите нам. Все. Одноминутное видео. Вы не делаете это, и вы хотите, чтобы Фархат и Мурат ваши проблемы решили. Нереально. Просто реально смотрите. Почему, вы спрашиваете, почему мы ходим, почему выступаем, все делаем? Мы собираем храбрых активистов. Как мы соберем 1000-2000, мы поедем вовнутрь спасать наших родственников. Естественно, вы не поедете. Потому что когда у вас стоят здесь деньги, и здесь бесплатно работать и свою жизнь губить, то есть рисковать, вы не пойдете сюда. Я согласен, это нелогично. На первый взгляд. Но это вообще логично, и это правильно в целом. Просто вы не видите это. Yine yine sorular var. Şu orada soru oldu. Farhat, bizim çağlarımız ölüp dur, bize çağlarımız neyle qoral deyip yani yazdı biri. Şuna öz düşüncenizi aytsanız. Benim o çeli inip soru olsaydı. Hava şu yankı yazan vatandaşımıza ve beyleki bize seyretleyen ve seyredecek vatandaşlarımıza diyecek Kolyanım bizim çağlarımız ölüp dur, biz çağlarımızı neyle qoralı. Biz yankı Muradağın aydıp geçişiyalı birinci özümüze format koymanı öğrenmeli. Biz özümüzün demokratiyamızı kazanmanı öğrenmeli. Biz özümüzün hakkımızı talep etmeni öğrenmeli. Diyecek Kolyanım ene daşar yurtdan aprimer Türkiye yalı, Avrupa yurtları yalı, Amerika yalı, Fransa, Germania, İtalya şunu yalı ösen yurtları her kime arzu edi. Şunu yalı yurdumuz bolsa deyip. Yöne şol yurda varıp en pes garavulu, en pes şafyori, en pes bir yolun qırasında yani yolun temizliğine seyretyen adamların yanına varıp bir haksızlık etsen gönü kanunu yüzüne patla deyip aytdı. Ne için? O yurtlar östü. Sebebi seredin şonun. En bilimsiz, en aşak vazifede işleyen garamaya kalkıp hem şu öz yurdunda öz hak hukukunu, öz kanununu, özüne gerekli olan maddalarını sizden benden ve şu yurdun üstünde oturanlarından qovu Biz haçan qorap bilýäs, haçanam şol yurtların derejesine yetip bilýäs. Hemmemiz öz hakkımızı talep etmeni öğrenende, öz hak hukukumuzu öğrenende, özümüzün konstitusiyamızı öğrenip nirde nälik hereket etmeli, nirde nälik gürlemeliliğini öğrenen zamanımız çağlarımızı hem goraýas, ecelerimizi hem goraýas, maşgalarımızı hem goraýas ve ata vatanımıza da gaýdyp barýas topraklarımıza. Bizim bärde aktivistler, opozisionerler çıkın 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 diýäniň sebebi biz size çıkıp Gurbankula söwüň diýemiz ok. Gurbankula gıýgyryn, hapa sözleň diýemiz ok. Ya ejesinden bacısından yetin diýemiz ok. Biz çıkıp kanun boyunça özüňize edilen haksızlığı aydın diýäs şotaýdy. Bir adam çıkıp aýtsyn, iki adam çıkıp aýtsyn, 100 adam, 500 1000 adam, 10 000 adam çıkıp şu özüne edilen haksızlığı aydanda özüne edilen haksızlığı. Ana şonda biz yankı Avrupa yurtlarının bir %10% olsa da derejesine yetip bilýäs. Ana şonda biz çağlarımızı gorap bilýäs. Sebebi näçin aydın diýen özüňiziň hakyňyzy talap edin we haksızlygy aydın. Ine ýolları ýapyp dur, ýolları açdyň. Çıkıp siz hiç kim alıp gidip basan ok, öýüňize azar beren ok. Bu bir. İkinciden pasportlarımızı maşenstw edip pasoýstwalar 1 ýyllyk we 2 ýyllyk peçat durup berýär. Häzir hemmeňiz İstanbul'un içinde eşidildi. Şo pasport bilen başka yurda çıkıp bilen ok. Nizakon. Потому что kanun boyunca sana pasportuna peçat durup uzaltmana hiç kimin hakkı yok. Sana 5 ýyllyk, 10 ýyllyk pasport vermeli. Pasoýstwada ortada aracı olup durmaly. Görýäňizmi? Kanun boyunca ýalňyşanyňyzy. Siz hem, men hem, hemmemizin hem ýalňyşanyňyzy. Kanun boyunca. Şunu çıkıp siz pasportumuz şeyle näçin biz daşaryk çıkıp bilemiz ok. Siz bizi aldapsyňyz diýeniňiz üçin sizi hiç kim öňüňize de baskyn etmeýär. Sizi hiç kim eltip basmayaram, urmayaram, asmayaram. Siz haçan öz hakkınızı çıkıp talap edip canlı efirlerde sebebi sosyal medya şumat ikinci güç hasaplanıyor. İkinci güç uje. Şuna çıkıp sesinizi yetiren wagtyňyz Murat Kurbanov, Muhammed Düýeci, beýleki opozisionerler, ine jurnalistlarımız bular Ýewroparlamentlere, owona baran wagty bulan yüzü açyk bolýar. Bular gürlen wagty sözü diňlenýär. Dursana bu Münsan Türkmen çıkıp hak hukukyny talap edip videosundan görüpdik.
Bu adam şoň üçin geldi bizim ýanymyza. Aýona her gün 5 san aktivist çıkıp talap etse hiç kim bize seretme. Sebäbi olar diňe yalan watan habarlaryna seretdi. O taýda çapak çalýarlar. Türkiýede de 5 san aktivist çykýar, Fransiýada Murat Gurbanov çykýar, aňyrda Düýeci çykýar, o taýda da Leyla Muzaffarowalar çykýar. Başga hiç kim ýok ortalykda. Barmak büküp sana aýmaly adamlar. Bular çyksa Birleşen Milletler Guramasy näme diýär? Ýok diýär, bular diýär 2 ýyldan bäri gyryp ýöredi. Bular diýär sanakly barmak büküp sana aýmaly adamlar diýär Türkmenistanyň yalan habarlaryna seretýär diýär, o taýda diýär hemme zat gülala güllük diýär. Türkiýede diýär 1 million türkmen bar diýär. Diňe 4 san aktivist ýok diýär. Olar näme üçin çykanok diýär. Şeýle haksızlyk bolsa olar näme üçin talap edenok diýär. Ana şoň üçin hem o taýlardan bize kömek gelmeýär vatandaşlar. Şoň üçin hakyňyzy talap edin. Biz sizden köp zat isläýärmiz ok. Çykyn hakyňyzy talap edin. Gürlä bilmeýäňizmi? Öýüňiziň içinde oturuň, size bir ýerik gelmek gerekler. Mende Murada görkezdim arada. Plakaty açyp divanda. Özüňiz hem görkez, men plakaty görkezip çykşedym. Hiç başaraňyz okmy? Eliňize zinjirden şuna karylyan stoluň üstüne uruň da özüňize edilen haksızlygy aýdyn. Şolan bir protestdadyr vatandaşlar. Şolan. Ve yana bir zat ýadyňyzdan çykarmaň, 10 000 adam, 100 000 adam çyksak bu iş düzelýär. Nädip düzelýär? Потому что Türkmenistanyň prezidenti ýekece kanun boýunça eden işini aýdyp berse, Türkmenistanda 6 milyon sany bir kanun edilen işi aýdyp bolýar. Şu Türkiýe'ye gelen 1 milyon vatandaşımız, daşar yurtda ýaşap ýören studentlerimiz, hemme migrantlarımız Türkmen olsa, bir kanun hereket edilmän çykmadylar daşar yurda. Bir kanun hereketi görmän çykmadylar. Kanun boýunça şolara hereket edilen olsa hiç kimem çykmaýady. Hatta Murat Gurbanov hem çykmaýady Fransiýa. Hiç kimem çykmaýady. Bizim hem islegimiz var. Biz hem gidip şu öz bagymyzda, bakçamyzda, öýümizde, howlymyzda oturasymyz gerek. Şu bir kanun hereketlere dayanman çıkıp gaýdan adamlar bizim wagtynda. Şoň üçin dawaý halkymyz birleşeli, kän däl 1 minut, kän däl 30 sekund. Türkmenistanyň hökümeti sen şu kanun boýunça şu pasporty ýalňyş etdiň dip eliňizi stola urup bir video çekin. Şoň ýaly videolary 1000 san edel mysal üçin. Iň prostoy bu. Sizin eliňizden sizin öýüňiz, adresiňizi bilip bilmeýärler, adyňyzdan bilip bilmeýärler. Eger şo derejede maşgalaňyzy ala edýän bolsaňyz, ine şeý dip biz çağalarymyzy gorap bilýäs. Oho duran diye berde diye 1000 sana adam çıkıp hakkını talap edip başladı diye. Ertirki gün bular çağalarının ölýänini, ejelerinin koronavirusdan ölýänini talap edip başlasa, men ne edip jogap bererim dip azyjygan bolsa halka seretmene başlaýar. Vatandaşlar şoň üçin hemmemiz dawaý agzy birleşeli ine size ýollar, metodlar, Murat Gurbanov aýdyp geçýär, menem bir gezek aýdyp geçdim. Şeydelik hakkımızı kaçan talap etsek şonda ösen yurt olyas. Yok yurda parlament getirmeli, yok yurda demokratiya getirmeli. Olar sözde gelmeye. Olar 1 kilo kartoşka der ya 2 kilo pomidor der. Alıp getirip koyar ýaly. O zady diňe özüňiz gazanýas vatandaşlar. Şunu ýadyňyzdan çykarma. Diňe kaçan biz hakkımızı talap edip Türkmenistanyň konstitusiýasy öz 36 sahypa. Şonuň hemmesini bilmäne gerek yok. Diňe adam hak hukuklary diýen ýerini öwrenseňiz boldy. Siz halkımız öz hakkımızı talap etmeni başaran günümüz biz diktaturany ýengdik. Hiç olmasa Murada aýdyşy 10 000 adam hakkımızı talap edip çıkan wagtymız pikirediň diktatura ýeňildi. Kän wagtam gerek däl otaýda 3 saat köp bolsa. 3 saat. İstanbul'da biz 10 000 adam bolup çıkıp görkezsek, İstanbul'un Türkiýeň prezidenti gelip özü gerek bolsa bizim garşymyza alıp gelýär şu Berdimuhammedow. Gerek bolsa özü alıp gelýär İstanbul'a. Duran sen 10 000 adamın berde köçede dur. Sen nire serede otursun. Yine yakında şu Turan Birliginiň nemes konferensiýasy bolmaly. Şu konferensiýada da bulam üye oldu. Üye diýeni agza oldu. Agzalykdan aýyrdylar habaryňyz bolsa vatandaşlar. Agzalykdan aýyrdylar. Agza däl şol. Indi diňe gözelçi daşardan seredip biler ýaly edip koydular. Bu bir, ikinciden hem 25 aktivist tutulmaly idi. Şolam ýasaklandy daşy. Agzalykdan hem aýyrdylar. Görýäňizmi? Şu hökümetem kän bir nemeden ok, bir park däl biziň edýän işimizi. Park etýär, ýöne adam sanymyz köp bolman soň 15-20 adamyň eden işi bilen bu hökümeden birden öňümüze düşüp bilen ok. Haçanda toplansak şu hökümeden bize kömek edýär. Fransiýanyň hökümeden kömek edýär. Gerek bolsa Birleşen Milletler guramaň adamlara öňümüze düşüp gelýär. Diňe biz birleşen wagtymyz. Diňe dogry hakkymyzy talap eden wagtymyz. Diňe ýüzümüzi açyp çykan wagtymyz. Şonda çağalarymyz hem goraly bolýar, ejelerimiz hem goraly bolýar. Özümüze mata watanymyza ýetip barýas.
Men açıklam şular Murada. Baştan biraz köpem guruladım. Sağ ol Farhat, pikirlerini paylaşanlar, pikirlerini. Yine TikTok'ta menin adresim Sabaçki Kurbanov MK. Kıyın görmen şuna yazalım. Men günlük TikTok'ta çıkış etmen yöne hepde 3-4 kadar 5 kadar çıkış edip bilen. Şo ýerde näme sorumuz bolsa canlı ýagdaýda ýa-ni men size düşündürür durum. Diňe YouTube'da däl TikTok'ta da. Şoň üçin ýazdyň TikTok'a men sany mün bolanma ýa-ni men efir edip bilýän häzir 500'de golaýladym, ýene 500'de maly. Şoň üçin egerde TikTok'ta men çıkışlarymı ve memnun gülüşek bolup ýa-ni efire girip söhbetleşip geçek bolsaňyz kyn görmän TikTok'a ýazyn. Biz öz duşumda dowam edýär. Ine şu ýerde bir adam bir oğlun şeýle bir neme ýazdy. Türkmenistan häzir krizisde. Şoň üçin aç ýagdaýlar erbet ýöne tak menki gülýaly. Hemme zat normal. Öň kazanan pulum bilen gezip ýörün häzir kriz gutursa gülýaly bor. Ýalan. Sen krizisi diňe Türkmenistanyň içindäki ykdysadyýet problemalaryny mümkin çözersiň. Ýöne ol krizis Türkmenistanda we ýöne başga döwletlerde gynatan ýok. Ine Fransa derdim. Fransa döwletiniň ekonomikasy gap başlady. Öňküden beter. Tege adamlar distansiýada işläp öwrenip indi köp zatlar gaty çalt edip başladylar. Öňkü ýaly. Gidip işe gidip ýa bir ýere gidip däl gönnün göni ýa-ni Zoom däl ýürütülüşden programmalar bar. Şoňy işläp bir topar gidip çözmeli zatlary oturup ýa-ni çözüp başladylar. Beýleki döwletleriň ykdysadyýetlary galyp başlady. Özbegistanyň kıyıklama bu ýaly. Türkmenistanyň kıyıkly. Özbegistanyň ösüp başlady. Ýollar açyk, samolyotlar uçýar. Ykdysadyýet tulanyp başlaýar. Transportlar ýörär, ýükler ýörär. Ýa-ni öskün botyr. Diňe Türkmenistan. Pikir edýäňiz ine häzir gowur häzir. Ol Berdi Muhammedow ertekisi. Ine ýol açýan açyk garaşyň bir taraplyk otursun. Ine garaşylyk bolýar dekabryda onu nimedeli, bir taraplyk bolýar onu çözeli. Ýollar açýar, ine ýanwarda açýar, ine näme diýsem, ol köne bir süpürgalyk üçin strategiýa. Bu siýasatçy däl, bu bir paraxor öň banýyda işläp paraxor bolup ýa-ni piçeni tertede zat gelip alyp beren adam. Muny näme öwrenjek bolýar? Bu näme haýf sözüne ynanjak mı? Ýöne Allah gelýär halky. Şoň üçin ine häzir gowulaşar, ine ykdysadyýet gowular, ine beýle bolar, beýle özüňizi allamaň bolly ho. Özüňizi allap bir ýa-ni bolmajak nadejdalara salyp gowy ýaşap killeňizde fantaziýalar aýyň. Ruh berin, optimist bolun, görüşün. Hemme zada görüş bolmaly dünýäde. Hiç zat, ýani gowy zat, hiç ýani berk zat we gymmatly zat hiç wagt şeýle hiç kim beremok. Onu almaly. Suud edýärmi? Siziň hakyňyz bar. Biz size bir bolmajak zatlary ýani dünýäde ılgap çempion bolmaly zat diýip bir bolmajak zatlar aýdamok. Biz size Türkmenistan döwlet düredilerine Türkmenistan'ın esas kanuny yazılanına ve şonu yani ikrar edilenine şu yerde sizin kanun haklarını alýar. Başka zat diýemem. Siz şunu alman bir topar atmaskalar tapıp bir topar Murat Gurbanov ine sen hereket edemok Farhat boş durumlar biz o gerekli yerine hareket edemediler. Gerekli yerde ölmelem olsa ölýär, riskler hem alýar. Biz näçe adam etdik, siz hareket edin o. Inni hareket edemerekler. Oturun ýerinde ne Farhat metodu tapdy. Oturun ýerinde protest etmeli. Soğutka sesinizi ýazyň. Yani koyver sesini. Videonu koyda, plakat koy. Eğer de olmasa videonu açta plakat koyda, daşından gürlü. Koyunu yani itlerin kanalına. Bolu gürküz sen nerede adını? Sen ayıtmasan, sen hareket etmesen, bütün dünya neye girdin? Yine aydiyalar, yine bütün dünya
hemmeti WOZ ýa-ni Saglyk Goraýyş Gullugy bütün dünýä bilýär Türkmenistanda virusun bardygy. Inni baranlar şolary tasdiklamada mana da ýene Allah bilermi? Niýeden bilýär olar? Biz hat ýazýar, şondan bilýär. Subutnama diýär. Siz gizlen görseňiz olardan, siz olara material bermeseňiz, öýkünleriň suratlaryny bermeseňiz, ine men kesel ölüp tuğum seyirdim diýmeseňiz, YouTube'a goýmasaňyz, olar niýeden bilsin? Olar bar ýa, samolyotda garşy alynýar, MHM-şikler ütlerini çıkaryp ýanky o köçede geçen kişi bolýar, beýleki awtobus sürýän kişi bolýar, beýleki ýanky köçe tüpürýän kişi bolýar. Şu MHM spektaklyny geçirip bulary 2-3 tane arasynda banysany hemmeler kup. Şu ýerde etdiýärler-de ine gülýärli. Akşamam ýanky köçeleri beklep, aýlap, MHM-şiklerim köçelerde ýörep, ine rahat halk, ine hemmeler gülýärli spektakl gurnap dünýäniň çempionu boldular. Haram başdan başlap şul haram boldy. Ine şul ýanky podstawa diýen garaşýarmy? Ine bolar o podstawa. Siz her wagt näçip ine bütün dünýä näçip bol, näçip aktivistler, näçip bol, näçip sizler şol. Näçip sizden gokşun. Näçip siz diýen gokşun. Hökman biri ýöne hiç wagt senler. Näçip? Sebebi sen gorkan ok. Sen hytyrlyk edin. Doğrudan doğru diýmeli. Sen hytyrlyk edip, ay men geçen ine şol bir zat eder diýip pikir edýän. Ýok, döwlet bizinki de. Döwlet sizinki. Siz hereket etmeseňiz hiç gerek yok. Ine men dün bir politik bilen ulaşdym. Şunu diýdim. Fransada bir politik bilen ulaşdym. Şoňa düşündirdim Türkmenistanyň ýagdaýyny. Olar gönaýdy. Sen näme bolguny diýäň? Bize Gazakistan gerek, Baý döwlet. Bize Russiýa gerek. Türkmenistan wapşe gerek bize diýär. Näme Türkmenistanda? Hawa baýlyklar var, ýöne gapdyryny Afganistan var. Bütün ömründe şu kellaryny özüň alýan diýär. Näme gerek? Doğru diýär. Biz ine baý ýurt bizi basyp aljak bolar, bizi hiç kime gerek. Biz kime gerek? Afganistanyň talibanlary. Bizden geday, bizim baýlyklarymyz almaly. Russiýanyň güýji ýok, özüň olmaly. Russiýa bilen näme iş bar? Ine orset belliýär, Amerikanlar beýdiýär, ýok. Hiç kime gerek. Hawa regionalny siýasat we ýanky beýle zatlar we o siýasat bir aýlyk edilýär-de ýöne standart edip saklanyp käwagt seredilýär. Ýöne bir döwlet aljak bolsa, o trilyonlap pul gerek. Ine Afganistana 3 trilyon pul goýuldy. Näme Amerika Türkmenistana da goýmaly bu. Hawa baýlyklar bar, ýöne baýlyklar satmaly, turbalar çekmeli. O Hytaýa beren turban onun fiksiýaryny ýanky 20-30 ýyllyk bahasy bar. Häzir $1,780 mümkin kubometr bar. Ol bakan galyp bilen $270 boldy. Türkmenistan utuluşda sebebi öňni şol ýanky ukypsızlyk şol derejä sokdy. Türkmenistanyň prezidentiniň siýasatda ikilikçi bolsa, ykdysadyatda ikilikçi bolsa, Türkmenistan diňe ýanky katastrofa sark gelýän bolsa, mundan üýtüşler, mundan Türkmenistanyň ykdysaty gowlaşar. Ine häzir kriz geçer, çykyp bilmeýär Berdi Muhammedow krizisden. Ukyplygy ýok. Sebebi diňe tebiq waýlary gazyp, ýanky alyp satyp şo ýerden ýardyna sırada ogurlýar. Ýardyna düşýär, şoň ýardynyň ýegenleri, pegenleri ogurlýar. Şo ýardynyň ýardy galanyna ine şoň içinde gelip ýörärsiň. O haýdy ýerini tölesin ol hökümet işindäki adamlara tölesinmi, biznesmenlere ýanky konvertasiýa edip bersinmi? Näme gurgun edýän? Çykynmýar şu krizisden. Biz näme garaşýar? Berdi Muhammedow idiot de. Men birden de düşdüm. Biz idiot. Aktivistler idiot, biz halkymyz garaşýar. Halkymyz idiot, Berdi Muhammedow garaşýar. Ine hakykat. Biz şonu düşünmeli. Inni goýaly ho, inni kelleler düzedeli, dawai turup düzedeli mi abi? Goşulmaň. Goşulmasaňyz bir goýaly görkeň bir kiçik ädimize galaýdyň, videolar paýlaşyň, kommentariýa ýazyň, ýanky Türkmenistanyň videoları ýeberin, aňardan videolar bize ýeberin, bir herekete başlan. Azıcık ýuwaş-ýuwaşdan
Ädim başlan. Ine bizde häzir admin bolup ýören bir oğlum var. Şundan bir ýyl mundan ozal iýler bir kompýuter kommentari ýazarynda ýanky öz klawiaturanda elin ýanky atçatdyry galýa o ýerde de super okuwlar oturan Harvardda oturan bir MHM'şnik kompýuterde kesgitläp bilýärdi o görgüli inanyp ýerine perçatka goýup ýani klawiaturada kommentari surreal fantaziyaly, surreal gorku fantaziya, başga bir gorku fantaziya. Allah canım şunu aýtmaýyn hiç kime. Başga döwletlerden üstümizden urar. Ne şu tipde bir. Indi bolly. Goýuly şu zatları. Ini näli tenkam? Mümkin siz biznesde öktüdür. Mümkin siz bir ýanky hünärmen öktü hünärmen swaşyk ýene olar. Doğru. Ýöne jemgyýet etdi. Gatyp et. Galmaly. Biz bu ýagdaýda durulmaz. Farhat aýtjaklaryň bolsa. Murada şu taýda başlan sözüňizden böldüm. Vatandaşları ertir şu biz Klios mazarlygynda şehitlerimiz var. Türkmen oğlanlar ýok olan şu keselden zatdan. Şolan ziyaretine gidýäs. 6-synda hatira gündü. Hemme iş boldy. Ertir 6-njy gün hepden soňy. Gelip bilýäniňiz bolsa Klios mazarlygyna gelin. Klios mazarlygyna gelin. O taýda protesta ýok. Diňe şolan ruhuna bir dowada dile edýäs. Hem de ýene bir agzy birligimiziň bir nyşany bolýar şo taýda da. Protesta ýa kamera zat bolmaýa vatandaşlar gelip bilýäniňiz bolsa wagt tapsaňyz gelin şo taýda saat 2-de. Şo taýda bir oturup bir çörek ýyp bir dowa dile geçjek bolýas. Gelip bilýäniňiz bolsa gelip gatnaşyň. Hemmäňizi çagyrýan we Murada başlaň bizde ertir ir gitmeli bolan üçin Klios mazarlygy häzir men oturan ýerimden 3 saatlyk ýol. Şoňa ýetişip barmak üçin biraz nemetjek bolýan. Şoňa men siz dowam edin. Men Yok, dowam etmeli. Giç boldy. Siz ruhsat berseňiz, ine siz çıksaňyz menim 5 minut durup efir tamamlanyp sebäbi biz şuraya gepleşikler hepden arasyna eder. Ine TikTok'a ýazylsaňyz TikTok'da eder, TikTok'da ýazylmasaňyz ine YouTube'da eder durur. Şuraya gepleşikleri esas manyzy biz size ýanky jemgyýet düşünjeleri, biz size Türkmenistan döwletiniň içindäki esas aktyorlary, ýanky hökümet, polis, MHM, kadyetler, jemgyýet gurumary, ombudsman Türkmenistanyň döwletiniň içinde diňe adam haklary gorumak üçin ýürütülýän adam bar eken bilýärmi? Beýlik döwletlerde ýaly. Olam günle raport edýän eken bütün dünýä. Ine şonuň borçlary we haklary hemme zady biz şu ýanky gepleşiklerimizde düşünýär we siziň soragyňyza jogap berer. Şonuň üçin ine Farhat gitdi. Şu ýerde bir adam ýa-da dogry etdi ýollar ýapdy virus beýlik ýurtlara sedin virus Türkmenistanda köp. Virusun iň erwet ýanky şerti wa erwet varianty wa olam delta. Häzir daha şoza adamlar ölüp başlady. Vaksina urulandan. Türkmenistanda 45 günde Türkmenistanyň içindäki oturan halkyň 1,45% öldü. Virus ýok diýär. Virusun ilkinç ýagdaýy boldy. Onu granitsany yapanyň bilen açanyň bilen bir girdi gutorda alýar virus. Sen şonu bekleme eýem tapagy ýok. Ýöne içinde sanitar protokollar etmeli. Magzynaty ýa-ni şertleri näme bolmaly? Köçede şertler näme bolmaly? Ýa-ni edaralarda näme şertler bolmaly? Sen haçandan nowatda duranda köçede näme şertler bolmaly? Maşyn sürüňde näme şertler bolmaly? Vilayatda, samolyotyň içinde, poýazyň içinde şu protokollar bolmaly. Sanitarny, ýa-ni güýçli protokollar bolmaly. Şonu adamlar ýa-ni hormat goýup, şonu ýerine ýetirmeli. Ine o saklaýar virusy. Sebäbi we medisina saglyk boýuş sistematy saklaýar. Başga zatlar ýol ýapanyň bilen indi girdi virus. Tapagy ýok. Indi diňe vilayatlaryň arasynda ýa-ni gatnaşyklary gowy protokol hökmünde. Bäde de virus boldy. Karantina goýsa da başga vilayatdan başga vilayata geçip bolýardy.
Ýöne ýanky hökümet düşündirýärdi, gaýra dediňde juda mejbur bolmasyň geçmeň şoňa etmeň diýip düşündirýärdi. Ýöne Türkmenistan bir ýylyň bäri ýap. Beýerde ýapdylar, bir 3 aýlyk boldy. Ýöne bir ýyllap ýapylanok, ýa bunyň sağlyk goýuş sistemasy güýçli. Bunyň sanitarno-epidemiologiski komissiýalary güýçli. Bunyň spesialistleri güýçli. Beýerde adamlar öýlerine jogap berýär. Türkmenistanyň halky öz-özüne jogap berýär. Bir topar kanunlar bolýar, aýdyk gelýär. Bir topar ýanky jogapkärçilik işlerini eden ol. Ne kanunlaryny ýanky beja edýär, ne de beýle kadam kanunlaryny bolsa, şoňa ýanky batyş edip kanunlaryny etdirýär. Ýok, gaýtyp şoňa wjatka berip, şonu üstürýär. Diýmek, Türkmenistanyň grajdan jogapkärligi ýok. Döwletiň öňünde öz grajdan ýanky grajdan bolmagyň öňünde hiç ne jogapkärçilik ýok. Şunuň bilen men efiri gutarýan. Inniki efirler çelli kyn görmän TikTok'ta ýazyň. Men ýalnızca TikTok'un adresyny goýdum. Men onu tap bilmem. Şonuň üçin şu video terlerinde şöyle taparsanız şoňa ýazyp bilseňiz, ine müňden geçen soň men TikTok'ta da çykyş etdirim. Giýjaňyz rahat bolsun. Hemmäňize sag bolun, biri ýerlap, biri komentar ýazyp, bizim edýän çykyşlarymyza baha berýäňizde, dogry we nädogry baha berýäňizde, dogry we nädogry çykyş edýänimizde baha berýäňizde köp taňyrak etdim. Ertir ýanky ine mazarçylyk diýä bizim olanlarymyz 12-den 2-ä çeldi. Wagtyňyz bolsa baryň hatyry uny ýaly ertir ýanky sadakalyk berýäňizmi ýa-da aýdyk hakka edýäňizmi öz grajdan borjuňyzy, watandaşçylygyňyzy görkezin. Şuň bilen men efir gutarýan, hemmäňize birinji bilen jan sağlyk arzu edýän we giýjaňyz rahat bolun. Sag bolun.